Kempirin yeli. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanna yamanlıkta döwden ötürün, iyilini amana getiren bir ayal var eken. On eğer kumdan odun nasap, bazarda satıp, güzeran dolandırır eken. Güllerde bir gün ol odunun qoğusunu gözläp, depeden depe aşıp uzağa gidipdir. Şo barşına çölün ortasına yetip, bir jaýyň üstünden varıpdyr. Kapyny açıp görse, gabalarda durlu dümenli matlar bişip duranmış. Törde bolsa gyzyllar kömüş, lagyllar merjan çalam çaş bolup ýatyrmış. Birden bola göz düşen adam, naharın qoğusy sen bolsaň gerek diýip palawdan doýupdyr. Gymmat zadyň qoğusy sen bolsaň gerek diýip iki jöwsüni altyndan doldurypdyr. Soň bolsa goşawjyny palawdan dolduryp, kempiri men bir gezek palawdan doýýan boldy diýip ýazdyny beripdir. Gele gelmäne, kempir, hay kempir, ýarman dök ýarman diýip gyýgyran. Aýaly, näme boldy? Heýde ýarman döküp bolarmy? Ýarma dökülse aç ölmezmiň işi gaýdan diýip, elem tas bolup gelen äriniň üstüne gyýgyrypdyr. Gör, men näme getirdim? Palaw ýesiň gelse palaw bar. Altyn isleseň altyn bar diýip, şo gelşine ýarmaly gazyny agdyryp goýberipdir. Goşawjy naky palawy tabaga döküp, aýalyna başyndan geçiren ahwalyty aýdyp beripdir. Aýaly altyny görüp, odaly beripdir. Ey nadan, şonça baýlykdan getireniň şumy? Hiç kim görmänke o ýeri eýelelip, paty putusyny alyp, äri bilen ýola düşüpdir. Olar helki jaýa gelip, iýip içip, mest bolup ýatyberipdirler. 2 gün geçipdir, 3 gün ötüpdir. 4-nji gün watardan todan turup, ýer titräp, gök güwürdäp başlapdyr. Är aýal ikisi zordan özüni kül salynýan gabatyp ýetişipdir. Öýe bir topor döw gelipdir-de, zatlaryň akan dökan bolup ýatanyny görüp, adam gadam basypdyr-da adam gadam basypdyr boluşupdyrlar. Şo wagt helki aýalyň gägresi gelipdir. Ol äriniň çydyjyk gülleýänine gulak asman, gägrik goýberipdir. Aly bişen palawdan doýan aýalyň ýeli därden kem almandyr. Ýeliň badyna ojakdaky kül küpürsäp göge atylypdyr. Beýle gudraty görmedik, özlerinden zor bardyr öýtmedik döwler, bu apy tupany görüp, illen aýakdan düşen. Olar öýe bir bela giripdir. Janymyzy tike etmänkä gaçalyň, duran tutulur, gaçan gutulur diýip, zehreleri ýarylyp, öýden daz ýasap gaçanmyşlar. Är aýalam, bir belany gaýtyrdyk diýip, arkaýyn ýatypdyrlar. 3 gün geçenden soň, döwler apy tupan turdup ýene gelipdirler. Çyg çartyp, garny doýuran aýal, küllü gaba gägirip, ýaňadan bir ýel goýberipdir bolýan, tas öý göçen eken. Bu gudratdan zehresi ýarlara gelen döwler gaçmak bilen bolupdyrlar. Şermenni aýal özüňe berli. Ýeli goşup çirkin ses etipdir. Bet aýalyň sesi, onu da garny doýan mes aýalyň sesi guluk perdesini ýyrtagan bolýar. Döwler şo gaçyp barşyna oň sesini özlerçe ýorup, "Wah, birimiz tutup iýde öýdän, tiz gaçalyň. Bu bela hemmämize ýer" diýip, dagdan, deňizden çöllün aşyp gidipdirler. Şondan soň bu töwerekde döwüren bolmandyr. Olaryň baýlygyna eýe bolan ýanky aýal bolsa, äri bilen häzir hem şu jaýda ýaşap ýör diýerler.